Daşolda duzly we tozanly yel turup ençeme ilatly yeri we ekin meydanlaryny örtdi. Bir näçe ullap saklanan duzly ömür yerli ilatyň durmuşyny kynlaşdyrdy. Adatdan daşary tebigi şertlerde paxta meydanlarynda işleýän ýygymçylar işini dowam etdirmäge mejbur edildi. 20 awgustda dören güýçli yel duz we tozan bölejiklerini getirdi. Duzly tupan 3 güne çekdi. Ýurdun Demirgalyk welaýatyna anyny güni gündüz howa garalyp şemal turup adamlaryň dem almagy kynlaşdy. Başda yerli ilat tozanly çägeli howa geçip gider diýip oýladylar. Yeni ertirki gün, ýagny 23 awgustda geçilen gece asmanyň duzly çägi yere çöküp başlady. Topragy duz örtdi. Dip Azatlyň habarçylarynyň biri şenbe güni gurrun berdi. Daşoldaky başga bir habarçy ýekşenbe güni beren maglumatynda dinç gününiň ikinji ýarymynda duzly tozanyň täsiriniň duýulýanlygyny gurrun berdi. Köçeleri gyzyl duzly tozan örtdi. Adamlara maskasy dem almak mümkin bolmady. Aral deňzi tarapyndan gelen ýel bilen gelen duzly tozany çäge bölejikleri goşulyp agyr howa gurşawy emele getirdi. Näçe adamlar kösenýär. Dip habarçymyz 24 awgustda Daşoldan gurrun berdi. Azatlyň habarçylary we vilayatyň döwlet edaralaryny işleýän çeşmeleri yerli häkimetler tarapyndan ilata adatdan daşary howa şertleri barada habar berilmänligini we onuň saglygy ýetirip biljek ýaramaz täsirleri barada hiç hili duýduruşyň bolmanlygyny bellediler. Hökümet we häkimlik tarapyndan bu tozanly topanyň düzümindäki elementler we olaryň saglygy ýetirip biljek ýaramaz täsirleri barada ilat habarly edilmedi diýip çeşmeleriň biri aýtdy. Daşolly medisina işgärleri keselhanalara dem alyş ýollaryndaky kemçilikler we deri hastalyklary bilen ýüz tutýan adamlaryň köp bolanlygyny gurrun berdiler. Ýüz tutýan adamlarda dem gasma, ýürekdäki kemçilikler, dermatit, ýagny dersini dürli örgün we yaralar emele gelip lukmanlara ýüz tutýan adam köp boldy. Tozanyň ýa-ni adamlara ýardam gerek boldy. Emma lukmanlar anyk gurdat aýdyp bilmeýärler. Dip Daşolly Lukman aýtdy. Habarçylarymyzyň söýlerine görä ekin meydanlarynda we hususy hojalyklaryň melleklerinde ösümlikleri duz tozan örtüp hasaly zaýalapdyr. Gök bakça önümleri pomidorlar destine gurady. Olara hamana gerbetsit sepilen ýaly boldy diýip habarçymyz 24 awgustda gurrun berdi. Daşozy ýüze çakan adatdan daşary bu agyr howa şertleri owa hojalygy işlerine täsir ýetirmendir. Habarçylaryň söýlerine görä ekin meydanlarynda hasalyň gök ýapraklaryny we gök otlary duzyň tutuşlygyna örtenligine garamazdan daýhanlar we büdjetçiler paxta ýygmaga mejbur edilipdir. Iň erwedi tozany paxta ýygan mejbur ýygymçylaryň tas ählisi näsag bolup hastahana ýüz tutup başlady. Dip Daşolly Lukman gurrun berdi. Daşollylar şu gedek bolan duzly topany ozalykları bilen deňişdirýärler. Soňky 10 ýyl bäri izlediňe gaýtalanýan bu tebigi hadisa birinji gedek 2014-nji ýylda ýüze çykypdy. Şondan bäri bu ýagdaýyň adamlaryň saglygyna ýetirýän täsirine ünsi çekýän saglyk wekilleri anonimlik şertinde gurrundeş bolanda howplar barada duýduruş berýärler. Emma Türkmenistanyň hökümeti we saglyk ýolbaşçylary bu ýagdaýy resmi derejede düýpden gozgamýarlar, hatda tebigi hadisanyň bolanlygyny agzamýarlar. Azatlyň Daşolly çeşmeleriniň biri ozalky duzly tupanlary ýatlap ýetiren täsirleri barada şeýle gurrun berdi. Ozalky tupanlaryň Daşoly welaýatyna topragy we ilatyň saglygyna ýetiren ziýany täsiri häzirçini duýulýar. Duzly çäge tonulap Daşolyň topragyny örtdi. Soňky ekin hasaly her ýyl pes bolýar. Ilatyň saglygy yaramazlaşýar. Onkologiýa keseli ýaşyr has köpdürýär. Hastahanalar rak keseli näsaglardan doly. Müňlerçe adam keselden helak boldy. Daşolly çeşmeleriň ýene biri tebigi şertleriň we olaryň ilatyň saglygyna ýetirýän täsirleriniň hökümet tarapyndan boyun alınmazlygyň ýagdaýy agyrlaşdyrýanlygyna öňse çekýär. Öýkünni, aşkalanyny dören çiğisten we kan, leukemiýa keselinden ölen adamlaryň sany ören köp. Ýöne hökümet Daşoly welaýatynyň ekologiýa ýagdaýyny gizlin saklaýar we onuň bu ýagdaýy düzeltmek üçin alyp barýan işleri göze iýilmeýär. Dip çeşmekdi. Türkmenistanda resmi taýdan agzalmayan tebigi hadisalar we olaryň täsirleri barada häkimetlerden tesbir alyp bolmaýar. Emma soňky 2 ýyl bäri ýurtda ilat köpçüliginde onkologiýa barlygyny geçirmek boýunça guramaçylykly işler ýola goýulýar.
Türkmenabadyň suw arassalyjy deskasyny 22 awgustda ýüze çykan näsazlyk şäherde suw üçinçiliginiň kesilmegine sebäp boldy. Ýerli ýaşaýjylaryň günnelik durmuşy bökdöldi, Pazatlyk radiosynyň sebitdäki çeşmeleri habar berýär. Şäherde suw üçinçiligi kesilen soň agyz suwuny satyn almaly bolýar. Hojalyk suwlarynyň üçinçiligini bolsa, ýaplardan akýan suw bilen gidermäge çalışýar. Diýip bir näçe şäher ýaşaýjysy 23 awgustda Pazatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Ýerli ýaşaýjylar suw üçinçiligini emele gelen bökdönşügiň 2 gün bäri dowam edýändigini aýdýarlar. Tomsun yssysyna suwsuzlukdan ejir çekýän türkmenabatlylar bu mesele boýunça özleriniň suw üçinçilik edarasynyň maglumat almak synanyşyklarynyň netije bermeýändigini aýdýarlar. Suw deskasy telefon jaňlaryna jogap bermeýär. Şäher we welaýet häkimlerini jaň etdik. Olar hem gödök jogap berip adamlaryň lapyny geçedýär. Diýip bir Türkmenabadda Pazatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrun döşükde aýtdy. Türkmenabad şäher häkimleriniň jemaat hojalygy bölümine çeşme geçen hepdeniň ahyrynda suw arassalyjy deskada käbir turbolaryň ýarlanyny aýdýar. Deskanyň çägine ýerleşýän bir näçe turba ýarly. Bu ýagdaý çödülýänçe tutuş şäheriň suw üçinçiligini kestiler. Diýip jemaat hojalygy müdürligine çeşme aýdýar. Bu deska Lewap vilayet Awsuw birleşigine degişli bolup ýerleneşirler. Geçen ýyl bu deskada meýilnamalaryň artygy bilen ýerine ýetirilendigini habar berdiler. Ýöne geçen ýylyň tomsyna bir ýerli himiýa hünärmeni barlygy hany netijelerine salgylanyp bu deskada öndürilen suwun kiliniň pes talyklygynyň ýokary bolanyny habar berdi. Şonu ol barlyk netijeleriniň suw arassalyjy deskadaky problemlara işaret edýändigini, arassalyjy enjamlaryň takyk sağlanmanlygyny ýa-da bu enjamlarda problemalaryň bardygyny görkezýändigini duýdurupdy. Geçen hepdeniň ahyrlaryny önümçilik karhanasyna ýüze çykan näsazlykdan soňra Pazatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaş bolan beýleki bir suw hünärmeni deskadaky arassalyjy filtrlaryň sanyny çykanyny gurrun berdi. Önümçilik prosesiniň dowamında suw nuskalarynyň barlyk işleri ýerlikli geçirilmendir. Munyň netijesinde turbalar we filtrler sanyny çykypdyr. Diýip hünärmen aýtdy. Ol öňden bäri dowam edýän şeýle problemlaryň turbalaryň ýarylmagyna ýol açanyny belläp sözüniň üstüne ýetirdi. Türkmenabad şäheriniň bir näçe ýaşaýjysy suw üçinçiliginiň haçan ýoly goýuljakdygy barada özleriniň şäher häkimliginden telefon arkaly maglumat almak synanyşyklarynyň netije bermendigini, üstesine telefon jaňynyň dowamyny özlerini gödök daraşlanyny aýdýarlar. Siz elmadama nägile içimlik suwuňuzy dukanlardan satyn alyň içiň diýip bize gödök jogap berdiler. Diýip bir şäher ýaşaýjysy gatyrgany, yssyk howada suwsuz galan ýaşaýjylaryň käbirleri bolsa, suw üçinçiligi barada özleriniň haýsy edara jaň edip maglumat almalydygyny bilmänliklerini, şonuň üçin şäheriň maglumat gullugyny jaň edip suw üçinçilik edaralarynyň telefon belgilerini soranlyklaryny gurrun berýärler. Biz suw üçinçilik edaralarynyň telefon belgilerini sorap maglumat bölüminiň işgärlerine 071 jaň edenimizde olar telefon jaňlaryna jogap bermeýän bolsalar jaň etmäň diýdiler. Diýip olar aýdýar. Lewap vilayet Awsuw birleşigi geçen ýylyň 9 aýyna Türkmenabad şäher suw arassalyjy deskasyna 15,15 milyon kubmetrden gowrak awsuwynyň öndürilendigini habar berdi. Maglumaty görä bu deskanyň önümçilik kuwaty bir gece günüňde 150.000 kubmetr suw arassalamagy niýetlenipdir. Awsuw deskasy şäher ilatyna şeýlede Çarjaw etrawynyň administrativ merkezi golaý bolan 16 sany ilatyny okudun içimlik suw bilen üpçün edýär. Yerli neşirlere görä Çarjaw etrawyna bir gece günüňiň dowamyny 30.000 kubmetr agyz suwuny çykarmagy niýetlenen başga da bir agyz suw deskasy bolup bu karhanada öndürilen suw Çarjaw etrawynyň ilatyna niýetlenýär. Pazatlyk radiosu Türkmenabad şäherine emele gelen suw ýetmeçiligi barada şäher we welaýet häkimlikleriniň resmi tesbir alyp bilmeýär. Bu mesele boýunça Lewap vilayet Awsuw birleşiginiň goşmaça maglumat almak synanyşygyndan netije bermeýär. Türkmenistanyň dürle sebitlerine hususan tom saýlarynyň suw üçinçiliginiň kesilmegi bilen bagly wakalar ýygy-ýygydan gaýtalanýar. Owganstanyň Taliban dolanyrjylarynyň günnägörüň beýik akyllary we nuskalyk şahyry Alisher Nowaýynyň ýadygarlygyny dollugyny sökmegi Türkmen intelligensiýasynyň arasynda şeýle-de yerli özbek arlyklaryna uly nägilelik töretdi diýip Azatlygyň habarçysy habar berýär. Metbuat habarlaryna görä Mazar Şerif şäheriniň 3-nji etrafyndaky telekommunikasiýa meýdançasynda ýerleşýän 17 ýyl çemesi mundan öň gurulan ýadygarlyk golaýda doly sökülip aýryldy. The Times of Central Asia neşriniň ýazmagyna görä bu karar Özbegistanyň medeniýet wekilleriniň we resmiýleriniň tankydy pikirlerine sebäp boldy. Olar Talibanyň beýleki halklaryň ruhy mirasyny äsgermesilik edýändigini, sebitiň taryhy we meden özbolşylygyny ýok edýändigini öňe sürdiler.
Özbekistan'ın Daşary işleri ministrligi Beyik Şahir we Akyldar Alişer Nawaýynyň Mazary Şerifdäki ýadygarlygynyň sökülenigini eşiden wadyna resmi düşündiriş almak üçin 21 awgustda Awganystanyň Daşary işleri ministrliginiň wekilleri bilen habarlaşdy. Dip Özbek diýiminiň medeniýet sekretary Ahror Burhanow aýtdy. Aşgabatyň ýokary okuw mekdepleriniň birine günnäger edebiýaty we türkü dilli edebiýat teoriýasy boýunça sapak gören öňkü morlumyň bellemegine görä Taliban rejiminiň Nawaýynyň mirasyna görkezýän garşylygy Awganystanyň türkü dilli halklaryň, hassa türkmen we özbek halklarynyň medeniýetine we Awgan jemgyýetçiligindäki ornuny bolan çydamsızlygyny aňlatmak bilen çäklenmän goňşy Özbekistana we Türkmenistana iýerýän syýasy işaraty bolup görünýär. Bu hereketi açaçan seretmeli. Bu doğrudan doğru diňe bir özbek halkyna we medeniýetine däl eýsem tutuş türkü dilli Awganystanlara garşy hereket çelide Özbekistany we Türkmenistana syýasy signal. Ol signalyň esasy manysy meniň pikirimçe ene serediň biz Taliban Awganystanyň ýeketäk eýesi we dogry hukukly dolandyrjylary. Bize siziň Nawaýyňyzam türkmen özbek umuman türkü dilli medeniýetiňizem gerek däl. Şonuň üçin biziň içerki işimize goşulajak ýa Awganystanyň milli diasporalaryňyza kömek edäjek bolmaň diýen terze bolmaly. Dip Bayram oğlum öz pikirini aýtdy. Anonimlik şertinde gürleşen Magarifçi Özbekistanyň bu habar babatyny passiv reaksiýasyny Türkmenistanyň bolsa dogly sessizligini ýadgardy we iki döwletiň ýolbaşçylarynyň Awganystanyň Awgan medeniýetiniň aýrylmaz bölegi bolan türkü dilli medeniýeti goramalygyny ýytady. Özbekistanyň Daşary işleri ministrligi bu meselede ýeközi, onu da kanagatlanarsyz derejede passiv hereket etmeli däl. Daşkent we Aşgabat birlikde Talibana ýüzleme bilen çykyş edip umumy medeni mirasy hormat goýmagy, Awganystanyň milli azlyklaryň şol sanyny türkmenleriň we özbekleriň medeni hukuklarynyň gorulmagyny talap etmeli. Dip ol bu meseleden halkara urumalaryny hem habardar etmeliligini belledi. Nawaýynyň Awganystanyň heýkeliniň ýykylmagy tarih, edebiýat wekillerine halkara gatnaşyklary bilermenlerine hem nägilelik töretdi. Habarçymyň ýazmagyna görä, olar türkmen we özbek resmiýetleriniň bu hili meselede Talibanyň hereketlerini bir ýadgarmagyny isleýärler. Görnükli akyllaryň ýadygarlygynyň sökülmegi Türkmenistanyň özbek azlyklarynyň arasynda hem nägilelik töretdi. Lewap vilayatynyň Kerki, Köýtönäg etraplarynyň Türkmenawat şäheriniň, Mary vilayatynyň Mary we Bayramal şäherleriniň ýaşaýjylary Nawaýynyň Awgan özbekleri bilen bir hatarda Awgan türkmenleri üçin hem milli akyllar we buýsanç bolup durýanlygyny aýtdylar. Meniň Mazary Şerifde ençeme garyndaşym bar. Olaryň bir näçesi bilen aragatnaşyk saklaýarys. Olar her gezek özara gurrundaşykda Awganystanyny özbek we türkmen halklarynyň bir jany bir ten bolup ýaşaýanyny aýdýarlar. Soňky habar olar aýylgynç waka hökmüne bellap munyň Taliban rejiminiň özbek we türkü medeniýetleri bolan aňyrybaş çydamsızlygyny görkezýänini aýtdylar. Dip Kerkili Şahsudagy azatlygyň habarçysyna aýtdy. Anonimlik şertinde gürleşen söhbetdeşlerimiň käbiriniň anancına görä Awganystanyň meden çydamsızlygy Özbekistanyň awtoritar häkimiýetleriniň passiv reaksiýasy sebäp bolýar. Talibanyň şeýle hereket etmegine Daşkendiň passiv reaksiýasy we Aşgabatyň tabutdymyşlygy sebäp bolýar. Özbek we türkmen rejimleri öz milli azlyklaryň hak hukuklaryny hiç açan bolmaly halkara insan hukuklary meselesi hökmüne seretmeýär. Şu sebäpden Türkmenistanyň etnik özbekler meselesi ýa Özbekistanyň etnik türkmenler meselesi bu iki ýurdu gyzyklandyrmaýar. Dip söhbetdeşimiz aýtdy. Onuň sözlerine görä, telewiziýada görünmek üçin bir-birini gujaklap öpüşip ýören, bir-birine medal lakyp sowgat bermek bilen başagay bolan liderler hakykatda iki dogonluk halkyň iň bir derwäs meselelerini ne resmi derejede boyun alýarlar, ne de oňaýly çözýärler. Türkmenistanyň ýaragly güýçlerinde goşun gullugyny bir zaýdan raýatlar dürli eden etdiriklere we bir kanunçylyga tede bar bolýar. Azatlyga ýurduň dürli böleklerinde ýerleşen bir näçe goşun bölümindäki ýagdaý ma'lum boldy. Harby bölümlerde eskerler açlyk sebäpli öýlerine jaň edip, ýyzlaryndan gelmeklerini ýa-da ofitserleriň telefonlaryna pul geçirmegi soraýarlar diýip azatlygyň habarçyda 25 awgustda gurrun berdi. Günnelik görülen naharlary ýer ýalylar. Çöregiň ýüzünden ýaňa ony iýip bolmaýar.
ýaňy gullugy gelen eskerler açlykdan özlerinden gidýär. Dip habarçymyz bilen gepleşen çeşmelerin biri adatlygy gurrun berdi. Harby bölümlerin ofitserleri etkerlere öz şahsy telefonlarından öýlerine jaň etmäge ruhsat berýärler we etkerlerden hossarlaryna jaň edip pul ýollamagy hem azyk getirmege soranlary üçin ýene de pul alýarlar. Eskerler gurulşanlar üçin 5-10 manat pul tölemeli. Eskerin yakınları ofisirin telefon numaryny bloklap öz sagatynyň ýyjak saatlaryny alyp bermegini haýyş edýärler. Maskala ýagdaýyna görä ofisirin telefonuny 200 manat geçirse eskerin eline sol salynan pulun ýarty berilýär. Bu bolsa ofisierlere girdezi getirýär. Dip çeşme aýtdy. Şeýle de etkerleriň egin eşikleri arasaçylyk serişdeleri üçin ýene de enata pul ýollamaly bolýar. Şeýle ýagdaýda goşun gullugundaky etkerlere enatalaryna bil baglamak ýeketek çykalga bolýar. Etkerleriň şahsy maliýe serişdeleri ellerinden alınýar. Gulluk döwründe döwlet tarapyndan berilmeli uzypsat pul serişdeleri hem etkerlere el ýeterli bolmaýar. Gulluk borcuny berjä edýän eskerlere berilmeli pul serişdeleri serkerdeler tarapyndan alınýar. Harby bölümlerde serkerdeler öz garamagynaky eskerleriň bank kartlaryny ellerinden toplap alýar we özüne saklaýar. Her aýda Gorunmak Ministrliginiň Maliýe we Hasabat Müdürligi tarapyndan eskerleriň hasabyna pul geçirilen soň harby ýolbaşçylary kartlardaky puly çekip alýarlar. Dip çeşme gurrun berdi. Çeşmeleriň söýlerine görä eskerleriň bank kartlaryndaky pul bank işgärleriniň kömegi bilen naklaşdyrylýar. Bu hyzmatyň resmi bolmadyk tölegi 20 manada barabar bolýar. Serkerdeler eskerleriň pulunyň bir bölegini arasaçylyk serişdeleri, diýşýän serişdeler iňe sapak we köwüşleri garalamak üçin ýagy zatlary satyn alýar. Galan pul öz garamagynda galýar dip çeşme gurrun berdi. Türkmenistanyň ýaragly güýçlerinde hökmany harby gullugy berjä edýän raýatlar üçin kanunda göz öňünde tutulan töleg barada resmi maglumat 2017-nji ýylda çap bolupdy. Şonda her bir eskere 68 manat tölenýänligi görkezilipdi. Bu resmi kurs boýunça $20 azyrak garabadyryň narhy boýunça $3,5 barabar. Harby bölümlerdäki ýagdaýdan habarly çeşmelere görä etkerleriň puly gulluk möhletiniň tas tutuş dowamynda alınýar. Diňe soňky aýlarda geçirilýän maliýe serişdeleri etkerlere el ýeterli bolýar. 2 ýyl hökmany gulluk borcuny berjä edýän eskerler gulluk wagtynyň 1 ýyl 10 aýynyň dowamyny özleriniň bank kartlaryny görmeýär. Diňe galan soňky 2 aýyny eskerlere bank kartlary paýlanyp berilýär. Olar demobilizasiýa bolup öýlerini dolanýança ulanyp bilýär. Dip çeşme aýtdy. Öňki etkerler goşun gullugynyň dowamynda özlerinde şikayet etmek üçin hiç hili mümkinçiligiň bolmanlygyny görüň berdiler. Harby bölümlerde Milli Howpsuzlyk Ministrligine degişli gözegçiler bardy. Emma olar bir kanunçylyklardan habarly bolsalar-da bu ýagdaýlara göz ýumyp görmezlige salýarlar. Dip öňki etker görüň berdi. Şu günler yaragly güýçlerde gulluk edýän etkerler paxta ýygyma alınıp gidilýär. Olar ekin meýdanlarynda muht iş güýji hökmünde ulanylýarlar. Olara agyr zähmet üçin pul tölenmeýär. Ýurdunyň öňünde harby borjuny ýerine ýetirýän döwründe türkmen raýatlary owakyjylyk işlerinde gurulşykda ýygyderli işledilýär. Şeýlede harby ýolbaşçylar tarapyndan hususy hojalyklarda iş güýji hökmünde ulanylýar. Etkerler gorky we sütem astynda bu ýagdaýa boyun bolmaly bolýar. Käbir etkerler ofitserler we uly etkerler tarapyndan görkezilýän eziyetlere çydaman janyna kast edýär dip ýaňy ýakynda goşun gullugyny tamamlan etker gurrun berdi. Türkmenistanyň ýaragly güýçlerinde gulluk etmek 18 ýaşdan 27 ýaş aralygyndaky erkek raýatlar üçin hökmany hasaplanýar. Doly gulluk möhleti 24 aý dowam edýär. Ýokary bilimli raýatlar üçin 10 aý gulluk göz öňünde tutulýar. Russiýanyň Birleşen Ştatlarynda hatda ýaňy ýakyny bolup geçen 2 sammitden soňra hem parahatçylyk bilen gyzyklanmaýanlygy barada bar bolan aladalaryň arasyny Ukraina günwatyrdan has köp ýarag sorýar diýip Ukraina prezidenti Volodymyr Zelenskiň ýokary derejeli maslahatçysy Azat Ýewropa Azatlyk radiosynyň häzirki zaman telekanalyna gurrun berdi. Mikhail Podolyak 25 awgustda beren interwýusyny Kiýewiň garşylyklaryny operasiýalar amala aşyrmakda zerur bolan dürli görnüşli gurallaryň üpçünçiligini ýokarlandyrmak boýunça ABŞ we Ýewropa ýurtları bilen işçen geňeşmeleri geçirýänini aýtdy. Biz Russiýanyň häzirki karşılamalarına, olaryň frontçylygynyň uğruna ýa-da çuň Ukraina çägine aralaşmakda nähili serişdelerden peýdalanýanlyklaryna düşünýär diýip 2020-nji ýyldan bäri Zelenski administrasiýasynyň möhüm agdasy bolan Podolyak aýtdy. Şoňa laýyklykda ýaraglaryň belli görnüşleriniň Ukraina getirilmegini ýokarlandyrmak dogrusyna geňeşmeler we gepleşikler dowam edýär. Uzak aralyk raketalary, uzak aralyk dronlary bu şu günüň möhüm ugurlarynyň biri bolup durýar. Bular hakykatdan uruşyň barşyna netijeli täsir etmeginde
mümkinçilik berýärler diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. ABŞ prezidenti Donald Trump'ın Rus prezidenti Vladimir Putin bilen 15-nji awgustda Alyaskada, şonun 3 gün soňra Zelenski we Ýewropa liderleri bilen aktamda geçiren duşuklarynyň ýa-ni Russiýa Ukrainada 2022-nji ýylyň fevral aýyna girişen dolu germli çodurşyna batyşy güýçlendirýär. Geçen gece Ukrainanyň Sumy sebitine edilen Rus hüjümine bir asuda raýat öldürildi. Başga da 9 adam şiket aldy. Soňky 24 sagatyň dowamyna front çyzygynyň ugruna onlarça söwüş bolup geçdi. Olaryň en çemisi Donetsk sebitiniň harabatçylygy bilen Pokrovsk şäheriniň golaýyna bolup diýip 20 awgustda Ukraina resmiýetleri aýtdy. Moskwa parahatçylyk gazanmagyň mümkinçiliklerini hem pesa gaçyryp gelýär. Ýanwar aýyna WDP girişeli bäri uruşyň soňlanmagyna araçylyk etmäge tinişip gelýän Trump bu ýonaklarda hususan soňky 4 ýylda ilkinji gezek ABŞ prezidenti bilen Putin arasyna geçirilen sammitde Putin bilen Zelenskiň ýüzbeýiz duşuny gazanmak üçin batyş etdi. Iki lider 2019-njy ýyldan bäri iki çak duşman gelýär. Zelenski Putin bilen duşmak barada ılalaşdy. Bu maý aýyna Stambulda petrak derejede geçirilen parahatçylyk gepleşiklerini hem şeýle duşuga istek bildiripdi. Zelenski 24 awgustda Ukrainanyň Sowet Soýuzynyň 1991-nji ýylda garaşsyzlygyny jar etmeginiň 34 ýyllygy münasibetde geçirilen çärelerde eden çykyşyna Putin bilen boljak duşugyň öňnäki iň täsirli ýol bolup biljekdigini aýtdy. Ýöne Russiýa şeýle duşugy göwnümen gelýär we ödüniň häzirki wagtda ýa-da bu golaýda Putin Zelenski duşugyna taýýar däldigini işaret edip gelýär. Putin sammitiň gün tertibi taýýar bolany Zelenski bilen duşuşmaga taýýar. Ýöne gün tertip heniz düýbünden taýýar däl diýip Russiýanyň daşary işler ministri Sergey Lavrov NBC News telekanalyna 20 awgustda efiri berilen interwýusyny aýtdy. Egerde Russiýa uruş soňlamak boýunça ýa-da hiç bolmany uruşy soňlamagyň ähtimal senariýlary barada ak ýüreklilik bilen hakyky gepleşip geçirmäge istek bildirenine iki prezidentiň duşugy elbetde mümkin bolar diýip Podolyak häzirki zamana aýtdy. Ýöne meniň düşünşime görä şeýle-de görnetýän ma'lum bolýaly Russiýa duşmançylygy soňlamagy, hususan raýat deskalaryny we asuda ýylat oka tutmagy besetmäge gyzyklanma bildirmeýär diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. Russiýanyň häzirki uruş siýasaty 3 tane esas elementi esaslanýar diýip Podolyak aýtdy. Birinjilik bilen wagt utmak, şeýle maksatlar bilen olar hamala gepleşmäge istek bildirýän ýaly bolup abaşany bilgeçiň ýalňyş urukdurdylar. Ikinjilik bilen olar hiç ýyly şertde odaçmak besetmek pikirini, odaçmak besetmeň islenlik giň ölçegli meýilnamasyny, şol sana Trump'yň töweregine gepleşilen planlary, hatda Trump'yň özü tarapyndan hödürlenýän meýilnamany kabul etmeýärler. Üçüncüden, mundan welek giriljek sanksiýalaryň öňüne geçmeklik diýip ol beledi. Gönüläp aýdylanan Russiýa prezident derejesinäki, Putiniň derejesinäki islenlik gepleşik tinanşygyny öýkünüp gider. Ýöne hakykat ýüzüne ol oňa gyzyklanma bildirmez diýip Podolyak aýtdy. Lavrov NBC News telekanalyna aýdan belliklerini Alyaska sammitiniň hemde 18 awgustda geçirilen Washington ýygnaşygynyň ýa-ni Ýewropalılar tarapyndan aýdylan tesbirleriň olaryň parahatçylyk istemýänligini görkezýänligini ileri sürdi. Şeýle-de ol Ukrainanyň günewatar golduwçylarynyň parahatçylyk gazanlan halatyna Kiýewi howpsuzlyk kepillikleri bilen üpsün etmek meýilnamalaryna garşylyk beýan etdi. Ol Birleşen Milletler Uramasynyň howpsuzlyk keňeşiniň hemmişelik agdarlarynyň Hytaýyň, Fransiýanyň, Russiýanyň, Britaniýanyň hemde Birleşen Ştatlaryň Ukrainanyň howpsuzlygyna kepil geçmeldigini aýtdy. Kiýew we onuň ýaranlary Moskwanyň howpsuzlygy kepil geçijilerin hataryna goşulmagyny ret edip gelýär. Zelenski Pekiniň bu urda rol almak mümkinçiliklerini hem ret edýär.